Ata-enesinin etýän işler üçin çaga hiç açan günäkär däldir diýip hatna başlan patpişim hatyn size ýetirýär netije özüňizden mähribanlar. Biz çaga kakdyňa kakam işläp, ejem bolsa öýdeçi dişeýdi. Biz maşgalada ýeter ýetmezçilikleri, horluklary köp gördük. Şol döwürler hem adamlar pul üçin ýa-da zat üçin, mal-mülk üçin gatnaşygy kesip ýa-da kiçkin gatnaşyp bir-birine hormat syla goýup bilýärdi. Barbyr haýsy döwürde ýaşasaňam adamzat üýtgemeýe adamzatyň şo bir gylygy çyý süýdemen diýileni hemişe-de mal-mülk adamyň gözüni gapýan bolmaly. Biz şol döwürler horrak ýaşaýanlygymyz üçin aňyrybaş giyinip bilmeýärdik. Maşgalamyzyň güngüzarana kakamyň aýlygy zordan ýetýärdi. 2 doganduk. Men we menden kiçijigim bilen goňşular bilen oýnan mahalymyzam goňşular çagalar üýşende-de barbyr näçeňem şol döwür göz öňüme gelip şu wagt pikir etýän adamlaryň çagalar gatnaşanda hem her kim öz deňeçeri bilen gatnaşýan eken. Gowy ýaşaýanlar bilen pesrak ýaşaýanlar bilen. Şol döwürem häzirki döwürden kem däldi. Adamy aýrylamakda, mal-mülke gyzyp ýa-da eşigine görä baha bermekde. Şeýdip goňşular bilen oýnanymyzdadam çagalar arasynda uruş dawa jenjel döräp bilýär. Çagalaň arasynda däl-de goňşuçylykda ulu adamlaram uruşýar. Meniň ejem kakam bilen gapdal goňşymyz uruşdylar. Olar öz aralarynda uruşan mahaly gapdal goňşymyz guruply ýaşan soň ejem kakamy kemsidip köp dawa turup gykylyklaşyp uruşan günlerem boldy. Olar araçaň üstünde uruşup mellek ýeriň üstünde uruşan mahaly gapdal goňşymyzyň puly köp bolan soň arçynlyga pul berip öz wagtydine meseleni çözdüren soň kakam köp için alyp köp kösendi. Kakamyň nastreniýasy gaçyp köp haladalar edip ýören wagtlary boldy. Biz şo döwürler göz öňüme gelýär 3-4 klas döwürimiz bolaýmasa. Ejem kakam gurrun edenlerinde barbyr pullynyň oýunu ken, pulu baryň oýunu bar diýip öz aralarynda gurrun edip oturanlaryny ýadyma salýan. Ejem bolsa goýsana şo bir garşy mellek kimden galan ok yer üçin uruşma diýende kakam men yer däl o yer men kakamdan galan yer bolan soň miras yer bolan soň gaterbet gaharym elýär soňam deňsizlik diýen zat erwede näme üçin isläň ýerinden haýat gurup birini sylamazlyk edip onuň melleginden pulum bar diýip geçip haýat gurup özüniň çägine geçirjek bolmasy bolýarmy diýip şeýle bir keypinden gaçyp nastreniýasy bolman oturan günleri, derman içip ýören günleri ýadyma düşýär. Şeýdip biz gapdal goňşymyz bilen gurulaşamyz okdyk. Çaga bolsagam biz hem düşünýäs, olaň çagasy bilen hem oýnamyz ok. Gapdal goňşymyzyň çagalary bolsa bizden 3-4 ýaş ulydy. Olar gowy ýaşan soň çagalary her hiljek oýunjaklar göterip daşa çykyp çagalar daşyny ýüşürip oýnap bize göz etýärdi. Biz bolsa kemsinýärdik. Ejeme şolar ýaly gurjak alyp ber ýa-da oýunjak alyp ber diýen mahalymyz bolýar. Gyzym aýlyk gelse hökman alyp berjek diýip aýlyk gelende-de puly ýetmän alyp berip bilmän ýören günleri bizi alyp berjek diýip hem alyp bermediň diýip aglan günlerimiz köp boldy. Men goňşular bilen oýnamana çykamda goňşymyzyň gyzy pakrwal ýazyp üstünde oturup oýnap otyr eken. Şo taýa baryp menem oýnadym. Men bolsa bilem okdum. Şol ejem dagyň uruşan gapdal goňşymyzyň gyzynyň oýunjaklary ekeni goňşymyzyň gyzy bilen oýnap otyrka öýüne gidipdir. Goňşymyzyň gyzy bolsa otyr. Men ol goňşymyz bilen gowy gatnaşanymyz soň ýanyna oýnamana bardym, ýogsa ejem dagyň uruşanlarynyň çagalary bilen gatnaşamyz ok, ýanyna barmaly dälliginden bilýärdik. Onuň zatlardygyny bilsem barjagam däl. Baryp oýnap otyrkak.
Aňyrdan goňşymyzyň gyzy geldi. Wai meniň oýunjaklarymy ogurlap öýüne gidip barýa. Oýunjaklarymy alýa aç göz görümsiz diýip maňa gygyrdy. Men pakrywalyň üstünde otyryn, hiç ýerde ýöremok. O gyklyga ejem ylgap çykdy. Men hiç hili zat alamok diýsem, ejem sen şonda da şoň zatyny oýnamalymy, nämçin barýaň diýip meni çagyryp aldy, gygyryp oňaçyn. Onuň ejesem çykyp aňyrdan çagaňa buyursaň bolanokmy, näme etýär men çagamyň ýanynda nämçin oýunjagyny ogurlajak bolýar diýip gygyrdy. Ejem bilen onuň ejesi ikisi uruşup gitdi. Seniň zatyň almanda men çagam oýnap bilenokmy, bilen bolsa oýnamaza diýip bärden ejem gygyrýar. Aňyrdan ol şermendelep gygyrýar şeýdip öýe gelem soň ejem bir şarpyk menem gaharyna urdy. Köçede oguru diýip gygyrmasy näme, eliňe almaly däl-dä şonuň oýunjagyny diýip maňa gygyrýar. Men otyrna şo taýda nire gidip barýan ogurlamok diýip aglanyp ýadyma düşýär. Ejem men bir şarpyk uran soň özüm oturup aglady. Men aglanyma çydamady ýaly. Şeýdip ýene goňşymyz bilen uruşdylar. Wagt geçip dur. Biz ulaldyk, goňşular arasynda uruşam bolýar, ýaraşyşam. Indi goňşular bilen gatnaşýaram, o goňşymyzam biz bilen gatnaşýar. Men olsa ýokary kujaýyn gutarıp gelip işe başlanym soň kelläme de gelenok goňşymyzyň ogly bir başga owadan bir gyz bilen halaşypdyr. Ol gyzy bolsa ejeleri halamandyr. Şolaryň maşgalasyndan gelin etjek däl diýip ogluny öýürmändir welin biziň öýümüze gutaçylyga geldi. Ejem bolsa bir döwürkü bolan uruş ýadyndan çykan ýaly gowja maşgala boluber gyzym diýip maňa bir sapar aýtdy. Men bolsa ejemi dünýä çöwrülse de men şolara gelin boljak däl. Oglu gowam bolsa men şolaryň ýaşlykda boluşlary ýadyma düşse hiç açanam şolaryň öýüne barasym gelenok. Men diňe şolar bilen salam etýän goňşuçylyk üçin, ilgünüň gep üçin gelinä boljak däl diýdim. Şeýdip men bir ýyllap öýde ýöredim, durmuşa çykman ýöne şolaryň sözüni almadymam, gelinem bolmadym. Oglam barbyr öz halaşan gyzyny aldy. Çağalykda ýüregiňde galan ýara hiç gaçan ýadyňdan çykmaýar. Ulularyň ýadyndan çyksa hem çaganyň çağalykdaky ýarasy ýatdan çykmaýan eken, şunu hem goýup beräýin diýip hatyny jemläpdir.